Ayrılığın dağdan ağır yükünü, sen maňa dözdüň ýar, saňa dözmedim. Bir mahallar uçup gidenem bolsaň, şinnem seni gözlär, aşyk gözlerim. Arzugum sen bagtly bolsaň bolýa. Anjamasyn aýdek nurly ýüzleriň. Sen meni dözdüň gys soňsuz gamlara. Men seni hiç hasratlara dözmedim. Elki söýgüim, bagta deňäp söýenim, 17-imde galan sırly ýazlarym. Sen şahu melegi boldun kalbymyň, arasyndan saýlap söýdüm gyzlarym. Sen meni söýmediň janym. Günälämok meni söýmäniň üçin. Saňa hemişelik bagt dileýän ýar, seni çyn ýürekden söýenim üçin.